Mehvanlar nesip edenden polkamızı koçak bolýan ene bizim aýmelek nememiz polkamız görnüşde 61 ştuk görnüş bolan adamız var. 61 ştuk bolýan eken hawa. Ýöne bir wit bolanda da 20 ştuk zat çykartdyr. Önümçiligimiz bolupdyr. Hudaýyma şükür. İlk Allah soň sizin saýanızda inni Türkmenistanda bolmaýan zatlar kaşfaks, ondan soň söýleýän maske, keratin, biberiye, güneş kremi, bular bir küçüne çykýan isip bolsa, küçüne çykýan ýumşatyjylanmak, parfümlenmek, ana ýumşatyjy parfümlenmek, küçüne çykýan. Şularam nesip bolsa ýankysan atlamadan bir 10-12 gün arakda gelir nesip edenden sarmagy törüp durýar, magazynyň köp ýerine satylýanlar. Ýani bizim elimizde optimy bu torda sarmamy. Ýani olar nesip bolsa